Kavatlarda men umumen ceresatlarda soruyor ki siz zindagiyden radyodan gördünüz mü yani? Şunkin bizning aramızda zindagiyden radyodan tapmak öyle kıyım olur. Näme deyip şeyle şu? Näme müşkül var bizde? Şu awal şu barq yo'qdi, awal şu penka yo'qdi, awal şu kullar yo'qdi, awal şu peş yo'qdi, awal şu form yaqçal bo'ldi, içi duruşun nig'mat yo'qdi. Men oğlum çıktığımda yadında da giyeceğim bir vaktinde bir turamızda şu öyde çörek bilen şeker tapılsa bollu başladak gerek geldi. Uluqon da atı şoňaydy. Bir jere nigmat yo'qdi. Ama şu nigmatlar arta yine de hoşluk, giňişlik, qanaat, muhabbet, dogolluk adalypdyr. Näme diýip illet nirde? Ve men a'rada an zikri her kimi ki aytdy Allah Taala aytdy her kimi kimin Allah'ın şeriatyny ýere ursa dine wara bolmaklygy gödüniň asyna almany ile wara bolmaly waysa halqa wara bolmakly gödüniň asyna almany halqa wara bolmalysa ve men a'rada an zikri her kimi kimin Allah'ın şeriatyny ýere ursa fa inna lehu ma'işeten danka beşek şol adamyň şol denanyň zindagisi perişani bolar diýär Allah Taala. Her kim bolsun sebep perişani Hudaý Taala bilen Peygamberimiň aýdanyna görä bolmasylykda şu taýsyny dogurlamaly. Emma ýok eger wagan biziň zindagimizde şeriata mutabyklyk gelse musulmandygyň şoň bereketine hem dünýämiz hem ahiretimiz abad boljak. Ve men ya'mal saliha her kimi ki şeriata wara amal etse min zakarin aw unsa we huwa mu'min erkek bolsun dinan bolsun Allah bilen Peygambere wara ýaşasa فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً Hatmin bir de Allah şol erkege, şol denana pakiz zindagi şu dünyada verecek deyip Allah Teala. Kime verecek deyipdir? Her kimi ki Allah bilen Peygambere wara. Emma qiynasak da bizim öýe Türkmen sahramynyň küle şoar bolýar bilýärmi? Halka wara boluvermelidir, beter gatyp bermelidir, ýerde wara boluvermelidir. Nauz billah sen ýerde wara boljak bolsaň, ýerde wara bolanyň aýby ýok. Ketin diniňe de ters bolmasa, halka wara bolanyň aýby ýok, bunyň halkymyda ters bolmasa. Emma şu şikebin hem nereden deriyor? La ilahe illallah şunluktan deriyor. Peygamber ödeme bir misal aytayım üstada şu şurun şey. Üstada etsen Hudaý Taala genişlik verecek. O üstada hen ýaşaýan Allah dedim bet batyn başyna okujak deyip. İnsaniyette şu daş çevremde ene ata doğan gadaşı familiň içinde Allah tebarek ve Taala'nın hemmetinden beter ewe türüp de şoň diýen etmelik goýdygynady kim bolsa gowy? Ene tam diýen etmedikdir. Şondan gonda zat ýok. O şuporum şoň makamı menziletini goýanda galdypdy Allah Taala Kur'an'na ki enişkurli ve li walideyk. Men Allah'ın şükrünü yerine getir, enatağın şükrünü yerine getir diýip Hudaý Taala şu adını bilecek getiripdir şonu. Ama şol Hudaý Erhamur Rahimin taza kimen ýadyna Kur'an'ı 3 ýerde jüdägäne we wassaynal insana biwalideyhi diýip 3 ýerde jüdägäne getiripdir şonu. Kebede enata insana tapşyrdyk, enatany ýagşylyk etsin, gawlyk etsin. Hatta şu kadar goýanda wada wala taqullahuma uf. Üf diýip aýtma diýipdir. O keplemek dursun anny. Taharlanmak dursun, kep ýüzüne urmak dursun. Ýok, fakat bir zat diýende ýetjekmekde şoň öýdi. Şunu diýme diýipdir enataňa. Emma şol Hudaý ki şu kadar mehriban. Rabbimiz Allah şu kadar mehriban. Enataň şu kadar tapşyrypdyr. Şoň arasyna dahyl parantez bendigide bir ýol goýupdyr ýani. Ve in jahadaka ala an tushrike bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma ey ben näme sana tapşyrdım ene taňa ýaşylyk etmeli. Şoňa üf diýip de aýdama diýip ýöne bir kanun gaýda ba ene taňy menden göýüň tutama. Dogry men tapşyrdım. Ve in jahadaka eger şu ene taň saýy kuşetler ala an tushrike bi ma laysa laka bihi ilm men Allah'ın şeriatyna burada etdirjek bolýar. Sen şeriaty düşünüpdir, sen ene taň amadanmyşdyk bilmäpdin. İbrahim peýgamberiň kökü da asl ene ata oglaňy şoň öwretmeli. Wagtyky jahalat ortaga gelýär, ene ta am bolýar, oglaňy şoň İbrahim peýgamberiň mesalda atasyna öwretýär. Ya abati ey dädejan diýär. Men aýtýam gulak atan. Qad ja'ani min Allahi ilm. Allah tatdy maňa ilm geldi diýär. Sen men aýtýam gulak ata diýär. Ya abati ey dädejan la ta'budu şeytan. Şeytany ibadet etmelätin diýär. Şu dädeň şol netihat berýär. Otan bu da şu kadar Allah Taala enatan tapşyrypdyr. Emma wagtyky Hudaý bilen Peýgambere ters aýtsa Allah Taala näme diýär? Fala tuti'huma. Diýen etmeşen oldy. Yani ha ve sahibhuma fid dunya ma'rufa qawluq bilen berhurdat. Qawluq bilen aýdypdy.
Muhabbet bilen bäkordat. Öf deyip de aytma, yöne diyeni de etmeli Müslüman doğun. Onun şu taýdan o da şey, kanunu bendeki işi. Biz her kime muhabbetimiz bolsun, ene, ata, doğan, kardeş, dahi, yegen, daş çavurak, ulu ile biz muhabbet edeydi. Hiç irat yok. Emma Hasan'a çellim, şolun aydan ne ola bolmalı, la ta'ata li mahluk fi ma'siyetil halik diye Peygamberimiz. Mahluğun diyen etmeklik bilen Halık'ın nafermaniyeti bolmalı. Kanunu bendeki iş. La ilahe illallah min fermandavam Allah diye aydan adam şey dip yaşam orada Müslümandır. Şonu şey ettik, o zaman bir hakiki Müslümançılığa var ahim, adam adam oluyor.